Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamynyň we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman Terdarmynyň taýsy tagalary netijesinde ýurdumyzda ilim bilim ulgamyny kämilleşdirmek goýunça döwlet syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Talip ýaşlaryň döwrap bilim almaklary, hünär öwrenmekleri, ilim bilen meşgullanmaklary, daşary ýurtlaryň talipleri bilen tejribe alşmaklary üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Ýaşlar ýurdumyzda we daşary ýurtlarda geçirilýän halkara olimpiadalara, ilim amal maslahatlara işin gatnaşyp baýrakly ornary munasip bolýarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň ýaşlarynyň halkara hyzmatdaşlygynyň 2023-2030-njy ýyllar üçin strategiýasyna, şeýle hem bilim ulgamy boýunça kabul edilen konsepsiýalarda keskitlenen wazipeler durmuşa geçirmek. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen tasdiklanan Türkmenistanda kimia ilmini we teknologiýalaryny toplumdaýyn ösdürmegiň döwlet maksatnamasyna laýyklykda hemde hormatly prezidentimiziň ilimli bilimli giň dünýä garaýşly kämil nesli kemale getirmek, zekinli talipleri ilma çekmek we ilmi derejeli işgärleri taýýarlamak goýunça öňde goýun wazipelerini ýerine ýetirmek, ilim bilim ulgamyny innovasiýalar ornaşdyrmak maksady bilen ýagşyly KK ifadynaky halkara Newit we Gad universitetinde daşary ýurtlaryň öňde barjy ugurdaş ýokary okuw mekdepleri bilen tejribe alşmak, halkara ünlülerine laýyk gelýän ýokary derejeli hünärmenli taýýarlamak, häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmak goýunça iki taraplaryň gatnaşyklary ýoly goýmak babatda ýygyderli işler alınıp barylýar. Universitet daşary ýurtlaryň ugurdaş ýokary okuw mekdepleri hemde kompaniýalary, ýagny Hytaýyň Newit universiteti, Awstriýa Respublikasynyň Leuben Dagmagdan universiteti, Koreýa Respublikasynyň Inha universiteti, Italiýanyň Turin şäheriniň Turin Politehnik universiteti, Karim Fadnaky Daşkent Döwlet Tehnik universiteti, Rumyniýanyň Ploieşti şäheriniň Neftgad universiteti, Gubkin adynaky Russiýa Döwlet Neft we Gaz universiteti, Belarus Respublikasynyň Polosk Döwlet universiteti, Germaniýa Federativ Respublikasynyň Swikau Gunwatar Sakson ýokary okuw mekdebi Amal ilmler universiteti, Belarus Döwlet Tehnolog universiteti, hemde Hytaýyň Milli Neftgaz korporasiýasy, Dragon Oil kompaniýasy, Malaziýanyň Petronas kompaniýasynyň Tehnolog universiteti bilen ilim bilim ulgamynda hyzmatdaşlyk etmek üçin ilalaşyklar we ähnamalar baglaşyldy. Şunuň bilen baglykda universitetiň professor mugallimleri hünäri ýokarlandyryş okuwlarynda, iş saparlarynda, talipler okuw öňçülük tejribelerinde ýygyderli bolýarlar. Hemde daşary ýurtlaryň ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň gatnaşmagynda universitetde iş maslahatlary, halkara olimpiadalary we ilim amal maslahatlary geçirilýär. Sany ulgam arkaly geçirilen ilim amal maslahaty 18 döwletden, ýani Hytaý Halk Respublikasynyň, Germaniýanyň, Beýik Britaniýanyň, Katar döwletiniň, Türkiýe Respublikasynyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Iran Islam Respublikasynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Rumyniýanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň, Gyrgyz Respublikasynyň, Täjikistanyň, Belarus Respublikasynyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň, Ermenistanyň we Türkmenistanyň jemi ýokary okuw mekdepleriniň 34-si, daşary ýurt kompaniýalarynyň 4-si, ýagny Petronas, Şerigali Türkmenistan, Dragon Oil, Eni Türkmenistan Limited kompaniýasy, Hytaýyň Milli Neftgaz korporasiýasynyň we 9 sany ýurdumyzyň idara kärhanalaryndan, zawodlardan hünärmenler, alymlar, talip ýaşlary we professor mugallimler işden gatnaşdylar. Halkara ilim amal maslahatda Halkara Newit we Gaz universitetiniň, daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň, kompaniýalaryň, alym professorlarynyň, hünärmenleriň malumat moňly çykyşlary dinlenildi. Şeýle hem awraýly ýokary okuw mekdepleriniň ýolbaşçylary sany ulgam arkaly ähli gatnaşçylara we talip ýaşlara üstünlikleri arzu edip, halkara maslahatyň ýokary taýýarlygyny we guramaçylygyny aýratyn bellediler. Bu çäräniň maksady kimia we teknologiýalar ilmini mundan beýlekde durnukly ösdürmek boýunça hyzmatdaşlyk puwtalandyrmakdan, dünýäniň energetika ulgamyndaky soňky ýörelgelere göz aýlamakdan we Türkmenistanyň Neftgaz puwdawynda hünärmenleri taýýarlamak mümkinçilikleri giňeltmekden ibaretdir. Ulawdara serişleriniň baý gorlaryna eýe bolan garaşsyz bir tarap watanymyz, hormatly prezidentimiziň başçylygynda ýalnys energetika ulgamynda toplumdaýyn strategiýasyna ýygyderli durmuşa geçirýär. Maslahatyň çäginde onlaýn çykyşlardan soňra halkara ilim amal maslahata gatnaşy Malaziýanyň Petronas Şerigali Türkmenistan kompaniýasynyň esasy injener tehnolog çykyş edip, talipleri, professor mugallimleri, hünärmenleri kompaniýada alınıp barlayan ilim barlygy işler bilen tanıştyrdy. Halkara ilim amal maslahata ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň idara kärhanalarynyň we kompaniýalarynyň hünärmenleri, professor mugallimleri we talip ýaşlar öz ilim işleri bilen çykyş etdiler we soraw jogap alşdylar. Ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň, professor mugallimleriniň kimia, gaz, kimia tenagatynyň ötüş ugurlaryny, tenagatda innovasiýon teknologiýalaryň sany bilim ulgamynyň ornaşdyrylyşy, ykdysadyýaty ösdürmek, ekologiýa meseleleri bilen bagly we beýleki ilim temalary boýunça çykyşlary maslahata gatnaşyklарда uly täsir galdyrdy.
Halkara ılym amaly maslahatynyň çägini Ýagşylyk Hakay fanyndaky Halkara Newit we Gaz Uniwersitetiniň we Petronas Şergali Türkmenistan kompaniýasynyň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnama gol çökmek dabarat geçirildi. Bu ähtnama ılym bilim ulgamynda özara bähwetli gatnaşyklaryň we hyzmatdaşlygyň hatda ötüriljekdiginiň, şeýle hem bilimiň okutmak işiniň, bilelikde ılym taslama işleriniň uzak möhletleýin we ýygyderli östürilmegine goşant goşjakdygynyň kepilidir. Kimya we gaz kimya innowasion teknologiýalaryň geljegi atly halkara ılym amaly maslahatyna gatnaşçylar dünýä ýurtlarynyň ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň hünärmenleri, alymlary, talip ýaşlary we professor mugallimler bilen tejribe alşmagy döredilýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdarymyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler.